Salam hormatly watandaşlar! Men Myrat Gurbanow size Stambuldan reportaž geçirýän. Şu gün ine şu ýerde men size bir zady görkezjek bolýan. Serediň. Haýata we hakyky mürşit bilimdir diýip Atatürk aýdypdyr. Biziň durmuşymyzyň ýol görkezýäni bilimdir. Ine şul sözler Türkmenistana-da degişli. Şu ýerde men eýýäm üç-dört günden bäri bolup ýörün. Istanbulda birinji awgustda geçirilen protestiň ýaňky gatnaşyjylary, aktiwistleri tutuldy. Şolary boşadan soň, indi şol bikanun işlerini eden polis işgärleri, konsulstwaň işgärleri, Sadyk Kargoň we oň baştutanlygynda tutan ýaňky adamlar çäresi görmäne we jenaýata çagyrmak üçin adwokatlar bilen biz eýýäm üç-dört günden bäri işledik. Indi biz prokuratura berip, şolary jenaýata çagyrýarys. Kimde-kim biri diýse, ine, aktiwistlerden tolk ýok, ine, aktiwistler hiç zat edenok, siziň hereketleriňiz hiç zat rezultat getirenok diýenlerine men jogap berýän. Biz aktiwistler gaty öňe gitdik. Türkmenistany demokratiýa ýoluna, Türkmenistany bagtly durmuşa eltmek üçin. Biziň halkymyz bizden yza galýar. Belläp geçişim gelýär, beýleki döwletleriň blogerleri, beýleki döwletleriň ýaňky azatlyga, demokratiýa göreşýän liderler belläp geçýär. Türkmenistan bir ýylda eden üstünlikleri demokratiýa ýolunda bütin Orta Aziýanyň halklaryny ozup geçdi. Ine şol rezultatlar. Biz öňe gitdik gaty, halkymyz yza galýar. Indi halkymyza ýüzlenýän. Biziň jemgyýetimiziň, biziň türkmen halkynyň iň brilliantlary aktiwistlerdir. Gören ýeriňizde olardan gaçmaň. Kömek ediň. Söz bilen, pul bilen, direk bilen, şolara ýaňky kommentariýa ýazyp, şolary görüp, şolaryň wideolaryny paýlaşyň. Sebäbi şol adamlar hemme risklaryny özlerine alyp bize kömek edýärler. Ine Istanbulda biziň Birnäçe aktiwistlerimiz bar, şolaryň maddy ýagdaýlary erbet. Şolar proteste gatnaşansoň, üç-dört gün ýaňky polisiýa polisiýa bölüminde oturansoň, şolary işden aýyrdylar. Şolar kösenip ýörler. Men size ýüzlenýän hemmäňize. Şolara maddy kömek etmeli. DBT-niň fonduna kyn görmän pul geçiriň. Siziň geçiren pullaryňyzy bize şo biz şolara geçirip, şolara kömek ederis. Sebäbi olar kwartirasyny tölemeli. Sebäbi olara iýmäne çörek ýok. Biz DBT topary we beýleki oppozisionerler elimizden gelenini kömek edýäris şolara. Çykdajylaryny ýapyp bildigimizçe ýapýas. Ýöne bize kömek gerek. Ine siz aýdýaňyz, Myrat aga näme kömek bizden? Ine bize maddy kömek gerek. Bize siziň goldawyňyz gerek. Bize siziň kommentariýaňyz gerek. Bize siziň aktiwnostyňyz gerek. Biz sizden biziň bilen bir hatarda öňe çykyp göreşiňiz diýemzok. Ol siz size ýüregiňiz diýer size. Biz size diýýän zadymyz biz öňe gidip otyrys bize arkamyza direk gerek. Siz biziň arkadagymyz boluň. Ine şolar ýaly haram arkadagy biz aýyrarys. Biz sizi bagtly durmuşa elteris, biz Türkmenistanda demokratiýa goýarys, gurarys. Islendik adam islendik wagt Türkmenistana baryp çykyp islendik döwletinde wiza alyp gidip şo ýerde myhman bolup ýa işläp ýa biznes edip ýene-de gazanyp islendik wagt Türkmenistana baryp biler ýaly ederis. Biz Türkmenistany bütin dünýä tanadarys. Iň demokratik döwlet Orta Aziýada ösen döwlet diýip. Şonuň üçin Şu durmuşyň şu ýoluny biz barýarka şu ýolda bize kömek ediň. Biziň aktiwistlerimizi ýadyňyzdan çykarmaň. Şol gahrymanlaryň atlaryny spisklerini görýäňiz. Şolar tutulýar. Olaryň biz spisklerini atlaryny aýdyp dur. Häzir şolara maddy kömek gerek. Maddy ýagdaýlary pes. Maddy taýdan kömek gerek. Kyn görmän biziň fondumyza kömek ediň biz şolara ýa kömek edelde olaryň Agyr ýagdaýlaryndan şolary çykarar. Hemmäňize sag boluň Istanbuldan Myrat Gurbanow. Sag boluň. Hormatly watandaşlar, ine şu guşlary proteste ýygnaýmasam şularam gelýär welin watandaşlarymy ýygnap bilemok. Istanbuldan Myrat Gurbanow.